Öz firiştelerinin hasabyna daşary ýurt döwletleriniň ýokary hujaýlaryny bilim alýan Türkmenistany talipler Türkmen banklarynyň üstüne okuw töleýlerini geçirmekde kynçylyklara sebäp bolýarlar. Türkiýede ýokary bilim alýan oglumyň okuw tölegini geçirmek üçin Halk Banka bardym. Emma meni Türk Bankyna uğratdylar. Diýip goloýda Lewan Pulatyň Adatyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan dänewli ýaşaýjy gurrun berýär. Täze okuw ýylynyň başlanmagy bilen daşary ýurtlarda bilim alýan Türkmenistany talyplaryň ene atalary şu günler Türkmen banklarynyň üstüne ogluk ýyllarynyň okuw töleglerini geçirmäge synanyşýarlar. Iň amatly geçirim şertleriniň gözlegini banklaryň arasyna gatnamaly bolýan raýatlar birnäçe aýlap bank nobatlaryna garaşmagy, şeýle bank amalaryny ýerine ýetirmek üçin goşmasy resmi namlary taýýarlamagy mejbur bolýanlyklaryny aýdýarlar. Lewan Pulatyň ençeme ýaşaýjylary şu günler Halk Bank Türkmen Türk paýdarlar täzirçilik banklaryna, şeýle Türkmenistan Döwlet Täzirçilik Bankynyň ýerli şahamçylaryna awgust aýynyň ahyrlaryndan bäri uly nobatlaryň saklanyp galýanyny aýdýar. Ine atalar bank şahamçylarynyň üstüne Türkmenistana diplomlary ikrar edilýän daşary ýurt döwletleriniň ýokary hujaýlaryna pul uğratmaga çalyşýarlar. Adatyk radiosynyň habarçysy Türkiýede bilim alýan ýaşlaryň odalyk ýerlerde esasan Türkmen Türk Täzirçilik Bankynyň hyzmatlarynyň peýdalananlyklaryny habar berýär. Ýöne häzirki wagtda yerli ýaşaýjylar ýurdun beýleki käbir banklarynyň üstüne okuw töleglerini geçirip bolýanyny aýdýarlar. Türkmenistan, Türkmenbaşy, Halk Bank, Türkmen Türk banklarynyň ählitiniň öňünde awgust aýynyň ahyrlaryndan bäri uly nowatlary bar. Diýip lewaply ýaşaýjylar aýdýar. Gyýdymyň okuw tölegini geçirmek üçin Türkmen Türk Bankyna bardym. 2 aýdan gelin diýip nowata goýdular. Oktýabryň aýagyna çenli tölegler geçirilmese gyýdymy okuwdan çykararlar. Bu ýagdaý bank işgärlerine düşündirdim bölin. Bize bildirýän ýeri ýok diýip maňa gödek jogap berdiler. Diýip çärjek etrafynyň ýaşaýjysy aýdýar. Synçylara görä Türkmenistanyň ýokary bilimiň hiliniň halkara ürünlere gabat gelmezligi, giň ýaýran korrupsiýa we talyplaryň döwlet guramaçylygyna jemgyýetçilik şäherlerini mejburi çekilmegi ýaly ýagdaýlar derarly. Onlar üçin Türkmenistany daşary ýurtlarda ýokary bilim almagy ýykyn edýärler. Türkiýanyň migrasiýa idarasyna görä bu ýurtda häzirki wagtda 17300 şemeti Türkmenistanly raýat student wizasy bilen ýaşaýar. Şeýle dürli çeşmelere görä Russiýada hem 30 000 gowrak Türkmenistanly talyp ýokary bilim alýar. Türk we Rus ýokary hujaýlar Türkmenistanly talyplaryň arasyny uly gyzyklanmadan peýdalanýar. Bu aralykda Türkmen hökümeti 2019-njy ýylda Türkmenistana bilim şahadat namlary ikrar edilýän daşary ýurt ýokary hujaýlarynyň sanyny düzdi. Ýurtda dowam edýän ykdysady krizis daşary ýurt döwletleriniň bilim alýan Türkmenistany ýaşary ýurt içinden daşary ýurtlara valyutanyň resmi alys-çalyş bahasy boýunça maliýet serişdeleriniň iýirilmegi düýpli çäklendirildi. Bu ýagdaý talyplara yaramaz täsir etdi. Lewaply ýaşaýjylar häzirki wagtda käbir banklaryň üstüne milli puly Merkez Bankynyň resmi alys-çalyş bahasyna golaý nyrkdan daşary ýurt valyutasyny öwrüp töleg geçirmek mümkinçilikleriniň bardygyny aýdýarlar. Halk Bank 1 dollary 4 manatdan hasaplaýar. Türkmenistan Döwlet Täzirçilik Bankynda bolsa dollaryň bahasyny 3 manat 75 tengeden hasaplaýarlar. Diýip lewaply enatalar aýdýar. Türkmenistanyň Merkez Banka başa dollaryň resmi alys-çalyş bahasyny 2015-nji ýylyň 1-nji ýanwarynyň bäri 3,5 manatdan saklap gelýär. Galiberde daşary ýurtlarda ýokary bilim alan ýaşlar Türkmenistany ýokary bilim şahadat namlaryny ikrar etdirmekde hem kynçylyk çekýärler. Türkmen rejimi Türkmenistanyň daşary ýurtlara gitmegini, şol sanly olaryň daşary ýurtlaryň ýokary hujaýlaryna bilim almagyny başardygyndan çäklendirmäge çalyşýar. Balkan vilayetinde 28 sentýabrda bolan yer titreme tebitiň birnäçe ýerlerinde duýuldy. Yer sarskyny zerarly jaýlaryň ıranmagy yerli ilaty gorkuzdy. Resmiýetiň we döwlet media serişdeleriniň dymmagyndaky maglumat ýetmezçiligi tebii hadise bilen ýüzüňiz bolan adamlaryň aladasyny artdyrdy. Balkan awatda we Gazalarwatda yer ıranmasynyň 28 sentýabrda 17 saat 15 minutda orta derejede duýulanlygyny yerli habarçymyz gurrun berdi. Yerin ıranmagy bilen bagly hadise Balkan awadyň we onuň golaýyna kubalaryň ýaşaýjylaryny ören gorkuzdy. Adamlar gysgaly öýlerini terk edip daşary çykmaga mejbur boldy. Howluly jaýlarda ýaşaýan hojurluklar howtara düşüp howlularyny keçe düşäp oturdular. Diýip habarçymyz Balkan awatdaky ýagdaý barada öz görünlerini gurrun berdi. Balkan awatly ýaşaýjylaryň azatlyk bilen paýlaşan maglumatlaryna görä yer titreýän pursatynda jaýlarda öý goşlary we ışyklar 1-2 minutlap ıranypdyr. Özlerini erwet duýan adamlar hem bolupdyr. Adamlaryň arasynda ýeriň sarskynyna başy aýlanyp yerinden galp bilmän oturanlar hem boldy. Öýünden kursäp taşyna çykanlar hem köp boldy. Diýip Balkan awatly söhbetdeşimiz anonimlik şertinde gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň ýene bir habarçysynyň Balkan vilayetinde bolan yer titreme barada beren maglumatynda yer ıranmasynyň Gazalarwatda hem güýçli duýulanlygyny aýtdy.
Qızlarvat Nevittag we töwerekler titredi. Internetdäki maglumaty gözaýlasam 4,6 magnitudly yer titreme hasap alınıpdyr. Dip yeni bir habarçymyz gurrun berdi. Yer titremeleri hasap alýan earthquake.com websaytynda çap bolan maglumatda 28 sentýabrda Türkmenistanyň Balkan vilayetinde dören yer ıranmasy Qızlarvat şäherinden 21 kilometr uzaklykda bolup, onuň güji 4,6 magnituda ululukda hasap alınıpdyr. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan Balkanly ýaşaýjylar öz ýaşaýan sebitiniň seismiki aktiv zonada yerleşýänligini belläp, özleriniň hem çağalardan geljegini alada edýänligini aýdýarlar. Türkmenistanyň giňişliginde yer titremeleri wagtal ýüze çykýar. 22 sentýabrda Türkmenistan bilen Eýranyň Serhet sebitinde yer ırandy. Şonda Azatlyň yerli habarçysy 4,8 magnitudaly sarskynyň Aşgabatda duýulanlygyny habar berdi. Seismiki aktiv zonada yerleşen Türkmenistanyň ýylaty soňky ýylda beýleki ýurtlarda bolýan yer titremeleri hem duýar. Geçen ýylyň 7 oktýabrynda Awganystanyň Günbatar demirgazygynda bolan helakçylikli 6,13 bally yer titremesiniň sarskynlary Türkmenistanda hem duýuldy. Eýranda we Kyrgyzstanda bolan yer ıranmalary hem Türkmenistanda duýulup, ýylady arasynda aljyraňlyk döretdi. Türkmen häkimetleri we resmi habar beriş serişdeleri goňşy ýurtlarda bolýan tebigy betbagtçylyklar sebäpli şol ýurtlara döwlet derejesinde gynanç bildirip ýardym hödürleýär, emma öz giňişligindäki tebigy hadisalary düýpden agdaman gelýär. Earthquake.com websaytynyň maglumatyna görä soňky 24 sagatda Türkmenistanyň giňişliginde yer titreme bolmandyr. Maglumaty görä Türkmenistanyň giňişliginde soňky 7 günüň içinde bolan bir yer titreme, 30 günüň dowamında 5 sany yer titreme we bir ýylyň dowamında 55 sany yer titreme hasap alınıpdyr. Eýran Israile garşy özüniň raketa hüjüminiň tamamlanandygyny aýtdy. Ýöne Twitter'däki barha artýan dartgynylyklaryň arasynda Tehranyň täzeden herekete geçmäge mejbur edilip bilinjekdigini hem duýdurdy. 1 oktýabrda Eýran Israile garşy ganatly raketalaryň giňgirimli hüjümini amala asyrdy. Tehran munyň Israiliň Liwanyň günortasyndaky Eýran tarapyndan goldanylýan Hizballah jeňçi toparyna garşy kampaniýasyna jogap bolandygyny aýdýar. Bu ýagdaýlaryň arasynda sol sanda Amerika, Israila jogap çäreleri barada duýdurys berdi. Eýranyň daşary işleri ministri Abbas Arakçy X sosial ulgamynda ýerilstiren ýazgysynda hüjümüň diňe harby we howpsuzlyk sebitlerini nysana alandygyny aýtdy. Ol munyň Israiliň Gazadaky we Liwandaky genosidy diýip häsiýetlendiren çärelerine jogap bolandygyny, seýledi munyň BMG-niň charteriniň 51-nji maddasyna laýyklykda Eýranyň özüni goramak hukugy bolandygyny öňe sürdi. Biziň çäremiz tamamlandy. Bu Israiliň rejiminiň mundan beýle garşylygy çağırmak islegine çelindi. Bu ýagdaýlarda biziň jogabymyz has güýçli we has kuwwatly bolar diýip Arakçy belledi. Mundanyň Eýranyň kuwwatly İslam Rewolýusiýa takçylary korpusy raketa hüjüminiň geçen hepde Israiliň Hizballahyň lideri Hasan Nasrallahy öldürilmegine jogap bolandygyny aýtdy. Hem harby topar hem de siyasi partiýa bolan Hizballah Liwanyň günortasyndaky köp sebitleri öz gözegçiliginde saklaýar. Amerika bu topary terrorçy guramy hökmünde ikrar edýär. Sol bir wagtda Ýewropa bilelisigi onuň diňe harby ganatyny özüniň gara sanawyna girizdi. Israiliň howa hüjümünden gorunç ulgamlary 180 töweregi raketanyň aglabasyny urup düşürdi diýip harbalaryň metbuat wekili kontradmiral Daniel Hagari aýtdy. Sol bir wagtda raketalaryň käbiri Israiliň merkezi we günorta sebitlerine gelip düşdi. Ol hüjüm başlandan bir sagat çemeti soňra Israiliň ýaşaýjylaryna bomba gaçyp atylgylaryndan çykyp boljakdygyny aýtdy. Israiliň halat ediş gullukları 2 adamyň gaçan galyndylaryň netijesinde yeňil yaralanandygyny aýtdylar. Okupirlenen Günbatar bankdaky Jeriçe sebitinde bir Palestinaly urulan raketanyň galındylary asmandan gaçyp onu uranda helak boldy diýip şäheriň häkimi Huseyn Hamayel aýtdy. 2 oktýabrda BMG-niň howpsuzlyk geňesi ýakyn gündäwrdaky ýagdaýlar boýunça gysagly ýygnak geçirer. Israiliň premier ministri Benjamin Netanyahu hüjümüň uly ýalňyçlyk bolandygyny aýtdy we Tehranyň munyň üçin jogap berjekdigini belledi. Kimde kim bize hüjüm etse, biz olara hüjüm ederiz diýip ol sözüne goşdy. Amerikanyň prezidenti Joe Biden jogap çärelerini Netanyahu bilen gurulşjakdygyny aýtdy.
ondan anyk çäre barada sorulandy. Ol bu barada häzir gurrun edilýär, muny görmeli bolar diýip jogap berdi. Bu aralykda Israilin polisiýasy Tel Aviv'de bolan o katysykda we bıçaklamada 6 adamyň ölendigini we 9-synyň yaralanandygyny aýtdy. Polisiýa munyň terror hüjumy bolandygyny aýtdy we 2 hüjümçiniň soňundan öldürilendigini habar berdi. Bu waka boýunça hiç kim jogapkärçiligi öz üstüne almady. İslam Revolýusiýa Sakçylary Korpusy 1-nji oktýabrdaky raket hüjüminde Tel Aviwiň töweregindäki 3 harby bazanyň nişany alnandygyny aýtdy. Ol, egerde Israil aralsa, Tehranyň jogabynyň has ýykynçylykly boljakdygyny duýdurdy. Dünýä liderleri Irana we Israile ýüzlenip, dartgynlyklardan saklanmagy we o katsyklykları bet etmek barada gepleşiklere başlamagy çağırdylar.